Türkmenistanyň Atgadanyň başçysy Durdubay Gurbanowka mehmançylyk guraýar. Taýyn olaýsyn Halipanka gitmeli diýdi. Bu oda etrafına da geldik. Selamun aleyküm. Alili bagysy geldi. Sulgul meret geldi wakan şu wagt şägirde gani. Şu 56-njy ýyllar, 55-56-njy ýyllar. Ýylaman ana aýba şägirde edip berdiler. 1984-nji ýylyň 2-nji may günü akbatany berdi. 2010-njy ýylda maňa Türkmenistanyň Atgadan bagysy ady berdi. Hormatlar gadagymyz. Şu eden işlerim men şoňa 14 ýyldan soň pata berdim. Siz hatta da aydasım gelli ho mehribanım dede canım dedeler. Salam mehriban dostlar. Yine de biz Beges dostumuz bilen. Salam mehriban ýyldaşlar. Inha biz ýene de halipalary ýazmak üçin şu gün Türkmenistan Atgadanyň artisti Dursun Cemal Gazakowanyň halipasy bar goda etrafynda Durdubay Gurbanow diýip. Şonuň ha mehmançylygy urajak bolýas. Häzir gelin Dursunyň özüne malkyda ýyl jaňa diýip habar. Türkmenistanyň Atgadanyň başçysy Durdubay Gurbanowka mehmançylyk guraýar. Durdubay Gurbanowyň ömrü dörediligi barada gydkysy görüň bersem, Durdubay Gurbanowyň goda etrafynda ýaşap geçen halipa başçymyz Ýylaman Anaýfa şähertlik durup Alberta'da tüýlü 30 Akçul Murad ýaly bir beýik şahsiýetler, beýik bagşylar bilen egindeş bolup, şolar bilen bile toy baýramlary bile soğup geden bagşylaryň biri onuň öz döwletimizden daşardy da daşary ýurtlara gidip Türkmen destançylyk ýolumuzy dünýä ýaýmakda bitiren ägirli işleri uly onuň Aziya, Ýewropa, Türkiýe halklarynyň bäsirşiklerinde hormatly baýrakly baş baýraklara birinji orulary munasip bolup döwletimiziň awraýyny hasta belinde götüren bagşylaryň biri. Onuň ýetişdiren şägirdleri häzir Dursun Cemal Gazakow ýaly bir näçe şägirdleri ýetişdirdi. Olar Türkmenistanyň Atgadanyň bagşylary, artistleri diýen hormatly atlary munasip bolup durlar. O ýerde de halipanyň öz tagallalary ýatyr. Gelinde bolsa halipanyň öýüne baryp mekanjam bilen onuň özüniň dilinden ähli şägirdleriň öz barada giňişleýän maglumatlary size ýetirer. Bizi bilen galyň. Türkmenistan Atgadanyň artisti. Halipan ýanyna öýredik bir de Beges şan bilen o. Taýyn olaýsyn Halipanka gitmeli diýdi. Uğraşmayın. Yine bu oda etrafına da geldik. Goda etrafy diýende näme ýadyňyz şebekança? Fitçi adı batıyor, fitçi. Temreli aýdymaňam barmy? Goda fitçi diýip. O gel. Bu adam fitçi, başkacadır lezzeti, sen Türkmenin hedeti. Bu adam fitçi, başkacadır lezzeti, sen Türkmenin hedeti. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sabah geldiniz. Oturum bayramlarını da kutlu olsun. Halipanın ýadygar ýadygarlyk topal teşrik edeldik mehmançylyk aýdyrdyk. Sağ olun, köp. Hemen arzugun hepsi sana o şey geleniz için. Sağ olun. Mehriban dostlar, inha biz goda etrafynda halipa bagşymyz Türkmenistanyň Atgadanyň başçysy Durdubay Gurbanowyň döwletli ojagynda saçak başynda söhbet teşrimede başlaýar. Durdubay halipa, şu sunugat ýoluny gelişiňiz barada bir halipalaňyz kim, nädip bu ýoly saýladyňyz bagşylyk ýoluny, şo barada bir kagaz gurrun berseňiz. Ine sunugat ýoluma gelişim aýsam, men 5-6 ýaşyndaky çağadım. Sonra öýümde Magtumul Garly, o wagty Alili bagsy diýerdiler maňa. Alili bagsy geldi. Gelenden soň owaň adam ýaşulary ýagnany bir zenan bagsy aýdym-aýdyp otur. Ol sulgul meret geldi wakan şu wagt şägirde gani. Şu 56-njy ýyllar, 55-56-njy ýyllar. Ondan soň Sabar beki gıcak salıp otuyor. Ondan için menemse
çağa bolandan şu kapıdan gözläp durun, o zaman ağam kovuyor meni. Kakam kovuyor. Kakam bilen ağam gitti ya. O zaman Maktum Bulgarlay Türkistan oğlum degme, abi koç yigit bolup geçer. İl halara adam bolup geçer deyip yankı şey diye. Ben her kulağımdan giden akta yat geçtim da. Halipalar sinçi bolýar da, Awa. ol bersen Arkama kakıp ay hazır aydım aytıp berjek oğluma deyip ellerini çermep dutar kakıp aydım aytıp başladı be. O zaman men şu kapıdan gözläp durun. O zaman ağam kovuyor da git deyip degme oğlum gel bir yere gel otur deyip şöyle oturduydu. Oturdum manglayına oturdum. O zaman yani bir aydım aytıp başladı. Şu başta her yadımda sözlü sana kurban bolayın canım aldı cellat göllerin senin. can. Deyip o can aytti. Ay ondan sonra bir to aydım aytti. Aydandan sonra sağda Yüreğini berdiňiz ya. yok kark bolup durun da. Dizden aklap barıp durun son öňüne. O zaman kakam durdu vay gayr otur deyip bana neme diye degme şol oglunda bir kıslat bar tüf deyip bana üç gezek tüykürüp arkama da şeytir kalktı be. Ay töwereme. Men o çağa şundan soň bir aýdym aýdasym gelýär, dutar oýnadym gelýär. Ay şoň gara bir 12 ýaşadym. Oňdan kakam bilen kakam ejem bagir o bana dutar hep berdiler. Onun sizden atalarınız, babalarınız bağışçılık bilen mesul olmadı mı? Bizde ata babamızda bağışı bolan yok. Öýde dutargıcağım yok da. Dutargıcağım yok. Ondan sonra onun mesaj yaşadım. Şu aydım aytsam şu yardımda galiye da. Şu Maktum Bulun sözlerinin köp aydım biliyordum. Maktum Bulun'u okuyordum. Şahenem garip okuyordum. Moğol'da nefes kemiği kitap orada yığılıyordum. Bağışçılık için esaslat yat geçiş gerek daha. O gör oğlunu okuyordum kadar. Orta mektebi kuturup Golluğa gittim. Golluğa gidenden sonra gelenden sonra beni Türkmenistan'ın halk bağışçı İleman Anayva şagird edip verdiler. Ola Maktum Bulgarlyň şagirdi da. O çuval bağışçı Maktum Bulgarlyň şagirdi. O zaman şagird edip bardık. Barandan aydım aytır gördü. O tinçi oluyor da bazı adam. Hemme tarafımı seyirledi. Bolya dedi. Men alıp kaldım. Alıp kaldım. Sondan kara Halebadan Türkmenistan'ın halk bağışçı İleman Anayip'ten talim aldım. Şimdi çok gelişim bolusuna da bana 84. yılın 2. May günü 1984. yılın 2. May günü akbatarını verdi. Tuğulama. Awa. Bir karar döwletiňiz bagtyarlyk döwründe häzir o hormatly arkadaşlarym giň mümkinçilikler ötüp berdi. Inha size bolsa Türkmenistan atgydan bagışly diýenim hormatly adam dakylda. Şu hormatly at haçan dakyldy size? 2010 ýylda bana Türkmenistan'ın atgydan bagışlayan ady berdi, hormatly arkadaşlarymız. Şu eden işlerim köp ýurtlara bardım. Köp ýurtlarda çykyş etdim. Türkmenin baydagyny ýokary götürdük. Şu ýurtlarda. Karakalpakistan'ın Berun şäherinde bagışlanan çykyşy boldy. Şu ýerde 3 welayet. Karazym welayeti, Karakalpak, Daşoğlu welayeti. Şu ýerde bir 50-60 bagışy bolup ýygnandyk. Şonu birinji ýeri maňa berdiler. Destançy bagışlaryň arasynda geçen. Destançy bagışlar hem benim destançy şu welayet boýunça şonu aýtdy. 1996-njy ýyl şu. Indi ýene 96-njy ýyl Fransiýa, Paris'e gittim. Şu ýerde Aziýa türkleri arasynda Özbek, Kazak, Türkmen, Täjik, Kalmak, Tubis, Aziýa türkleri arasynda şu ýerde
çıkış oldu. Şunda da men yenici oldum. Indi halipa. Şu halipalarınız barada bir gyzykly görüňler berdiňiz de eden işleriniz barada. Biz sizin bizi şagirt yetiştirmekde de bir ustad halipadyňyzy bilýärse. Meselem ýazyr ýanymyzda oturan ha Türkmenistan atgazanan artisti Dursun Cemal Kazakova da sizin şagirdleriniz birde. Şunu şagirdlige gelişi barada şunu şagirdlik yetiştirin şagirdleriniz barada bir kagazdan görüňler aýtan. Bolýar. Ana şu 12 ýaşyndaky çağady. O zaman atady, enedi bana şagird et getirdiler. O şagird et getirenden gördüm ýatkeş. Elem, çörem, labzam, iğnelge çıkalıga nemede sağızda bolýar ha. Hemme tarafı bolan gowy. Ondan soň toy alıp çıkıp başladım. Gezek alıp gidiyen da. O İhsan alıp gidiyen, Dursun Cemal alıp gidiyen, Nur Murad alıp gidiyen, sanadan soğabı köp. Tuveleme hazır ne hormatly arkadaşımız Türkmenistan'ın at kazanan artistyen adam berdi. Ol şagirdlerine şeýle at berilmegi hazan boýsandyrýar. Doğru däl mi? Bize maňa çok güç kuwat berýär. Muňa pata berdiňizmi sen halipa? Pata berdiňizmi Dursun Cemal'a? Pata wa. Men şoňa 14 ýyldan soň pata berdim. Men pata berende şu märekede toýda aýtdyryp öldürün bilmeýär. Men pata beren nemelerim. Haçan şu hemme taraf gelen bolmaly. Indi siz näçe destan bilýäňiz halipa? Ay men 3 destan bilýän. Owa, haýsy destan? Ay Karmandali, Göregliň öýlenşi, Yusuf Ahmet. Owa. Şu 3 destan. Indi ýigidem ömür ýoldaşym şo boldy. Ýigidemin durly hünärim azdyr diýdi Türkmen. Meselen bir şeýerde gyzykly sorag bar da. Şu mekanan bir gyzyklandyrýan sorag. Sen mahalipalara diýen alberýär şo sorag. Mekanyň adyna men berýän şo sorag. Hawa. Bular diýär eger bagşy bolmady bolsaň haýsy kär saýlardyňyz diýär. Eger bagşy bolmady golaňyzda haýsy kär saýlardyňyz diýär. Bagşy bolmady golandymy? Hawa. Men atam daýgan. Men häzir mene şu daýgançylyk mal saklaýas, daýgançylyk edýäs. Men yer bilen kepleşen adam. Tuğulama. Hawa. Tuğulama. Hudaýa şükür. Yıkılsan yere yapış diýdi. Ene. Hawa. Onda şeýerden de Dursun Cemalyň bir kagaz halipasy barada şu ýoly nähili gelelligi barada siziň bilen nähili halipa şagirdlik o geçen durmuş ýol barada bir kagaz Dursun Cemaldan hem eşdaýel. Eşeli. Halipa şagirt bolup gelemne bir 10-12 ýaşymdym. Ecem dädim. Şu halipama etsenki süýegi bizenki diýip tawşyryp gitdi. Hawa halipamdan köp tälim aldym. Yaltanmany, ýadamany bilen okdy halipam. Yaltanmany öwrederdi, aýdymlaň inçe tiltimlerini, esasanam daşygyz ýolundan bir esasy belli aýdymlar bardy, kyn aýdymlar. Är tarynyň gyzy, Baba Gammar, Kemal ýarym, Wegöl ýar, gardaşym, şolar ýaly kyn aýdymlary halipam yaltanmany, ýadamany öwretdi. Esasanam Görogly Şadestanyň Göroglyynyň öýlenşi şakasyny maňa daşuwly bagşylaryň esasan bir destançylyk da bu. Destan aýtmasaň sen bagşylar aplanaňda. Hawa. Şu Görogly Şadestanyň Göroglyynyň öýlenşini maňa öwretdi. Birinji öwrenen destan şomy. Begenç entek halipa şagirt bolup gelmäkem destançylyk surmatyna ilkinji destan aýdynan bagşylarymyzdan biri halipa bagşymyz Akjul Muradowanyň Hoýurlukka hemra destany özüm höwes bilen öwrendim. Ol meniň gaýwany halipam, oň ýazgylaryny höwes bilen öwrenýärdim o dinläp. Halipalarymyzdan öwrenen zatlarymyzy nesip bolsa bizem öz şagirdlerimize geçireriz. Nesip bu neçelen gelip öwrenýär. Häli bu neçeli jaň edip ýa-da gelip gidip halipa şu aýdymy nädip aýtýadyň, şu aýdymyň sözleri nähildirek, şu anyk sözlerini aýdyp beriň diýsem, ýa-da man ýaltanma şu wagt eçellem.
halipalyk edip öwre. Hawa. Şondan ibaret bolar. Hawa. Halipamyň jany sag bolsun, daim uzak ýaşasyn biziň aramyzda. Ne halipa bu 70 yıl yubileyimizde sowgat edilen hormat haty bolmaly. Bulam Daşözi vilayatynyň medeniyet, ähli medeniyet işgärläriniň adyndan goýberlen gutlaw haty. 31 oktyabr 2019 ýyl. Şu ýerde halipamyň öýüne geldim. Şu dädemi gören ýaly boldum. Dädeler hakynda da bir aýdym aýdyp beräýin. Başysyna. Eni hakda ençe aýdym ýadylly, bir duýgy kalbyma dolýar keteler. Siz hakda da aýdym aýdasym geldi. Ho, mehribanım däde canım dädeler. Siz hakda da aýdym aýdasym geldi. Ho, mehribanım däde canım dädeler. Niha halipa bir döwletli ojaň başynda, döwletli saçaň başynda bir gowy o süýje atlamaly bir duşluk geçirdik da. O öz durmuş ýoluňyz barada aýdyp berdiňiz. Bagşylyk sunuwatyny gelişiňiz barada, halipalaryňyz, şagirdleriňiz barada. Niha kaptalmazda da bir iň bir gowy görýän şagirdiňiz Türkmenistanyň atgydyny artist Dursun Cemal Qazakow da biziň şu ýazgymyza gatnaşdy. Dursun Cemal saňa da dörejilik äleminde uly üstünlikler olardy diýip köp sag bol mekanyň adyndan, öz adymdan. Ha mekanjan senem gelip bir halifa bir sag bolsun aýdyp berseň. Halipa senem sag bol. Işiňde üstünlik, durmuşyňda bagyt, maşgalaňda agdyrçylyk. Owa. Sag bol ýigitler. Owa. Size sag bolun, begenç mekan. Halipa ne şu bir halipalary ömürde ýoly barada bir ýazgy etmäge başladyk da biz. Şuna ilkinji halipalardan başladyk siz ýalak ne baly tüýdükçe baly Kadirowdan indi sizden hem şuly ýaly halipalardan bir ak pata berip goýarsaňyz hem bir şu gepleşigimizde dörejilik duşumyzdan bir jemläýsek diýerler. Ýigitler ene silap geleniňiz üçin sizden ulaqan minnetdar. Ýollaryňyz ak bolsun. Yoldaşlarınız hak bolsun. Beladan, beterden, howupdan, hatardan daş etsin. Sizlere de näme ereller, pirler, 360 öwliýalar, 4 şariýarlar, awa hemmesi medetkar bolsun. Ýoluňyz ak bolsun, yoldaşyňyz hak bolsun. Allahu ekber.